Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamlyk hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 15-nji dekabry hepdeniň tişenbe güni habarlar gündäligimizi Pragadaky studiýadan men gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Moskwada ortaýat ýol başçylary bilen duşup geçirýär. So I look forward this morning to our being able to make real progress. Owganistanyň resmiýetleri $10 milliard transowgan gaz geçiricisiniň esasy çykdyjylaryny Türkmenistanyň göterjekdigini aýdýarlar. Şeýle de Turwanyň howpsuzlygyny üpçün etmegi wada berýärler. بر تامین امنیت پروژه ایجاد که قوای خاصی که ضرور است برای تعلیم تربیه de خود شد و امنیت. Aşgabatyň etegindäki çoğunluda ýene ýaşaýyş jaýlary ýumrulýar. Gaz çemelliklerinden soň şu tapar hususy jaýlaryň ýykylýanlygy habar berilýär. Häzir şu jaýlardan edil köpçülikle ýykylman, iki tane jaýyň ýykylandygyny men özüm gördüm. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerit. Programmamyzyň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikleri bilen tanyş bolun. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'niň Moskwada geçirýän duşuklarynda Siriýada grajdan uruşynyň soňuna çykmak boýunça syýasy tagallalar we gündäki Ukrainada parahatçylyk urundaky lalaşygy berja etmek bilen bagly meseleleriň gozgalmagyna garaşylýar. Kerry 15-nji dekabrda Ortaýatyň daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen geçiren gepleşikleriniň öň ýanyndan çygyşynda men şu gün biziň öňe güdüşlük gadanmagy ukyply boljagymyza garaşýaryn diýdi. And so I look forward this morning to our being able to make real progress. Kerry'niň ortaýada diýen bu sapary dünýäniň täsirli urtlarynyň Siriýa boýunça gepleşikleriniň 3-nji tapgyrdyň öňe syratyna gabat gelýär. Gepleşikler 18-nji dekabrda New Yorkda geçiriler. Ortaýatyň daşary işler ministrliginiň 14-nji dekabrda çap eden beýannamasynda Kerry we Lavrov saparyň öňünde geçiren özara telefon söhbetdeşliginde taraplaryň käbir zerur şertleri barada pikir alışmagyň zerurdygyny bellädiler diýilýär. Kazakstanyň milli politiýasyny Amerikan dollary babatyndaky hümmetini ýene ýetirdi. Merkezi Aziýanyň iň uly ykdysadyety global derejede neftiň bahasynyň pete gaçmanyndan we ortaýaky ykdysady krizisyň täsirinden ejir çekýär. 14-nji dekabrda Kazakstanyň banklary Kazak teňgesiniň bahasyny bir Amerikan dollary babatynda 334 teňge möçberinde keshitlediler. Bu görkeziji Kazakstanyň hökümetiniň 20-nji awgustda milli puluň hümmetini saklamak boýunça resmi çärelerden doly el çekeli bäri teňgenin bahasynyň iň pes derejesidir. Şu başından beri Kazak teňgesi öz hümmetiniň 80% çemesini ýitirdi. Şwetsiýanyň suwdy 37 ýaşly özbek raýaty Yuri Zhukovskiýni tanymal özbek imamy Obit Nazarowyň janyny kastetmäge synançykda aýplap 18 ýyl türme tutsaklygyna höküm etdi. Şwetsiýanyň Östersund şäheriniň suwdy Jenap Zhukovskiýni Nazarowy öldürmek barada berilen buyrugy ýerine ýetirmekde günäli tapdy. Nazarow hüjümüň netijesinde koma düşdi. Şwetsiýanyň prokurory Krister Peterson kastedişligi amala aşyrmak barada tapşyrygyň Daşkentden edilenligini aýtdy. Zhukovskiy üçin ömürlük türme tutsaklygyny sorady. Obit Nazarowyň ogly Dawudxon Nazarow Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň özbek gullugy bilen söhbetdeşliginde suwdyň kararynyň özüni kanagatlandyranlygyny aýtdy. Yuri Zhukovskiy Obit Nazarowy oka tutmakda guman edilip Ortaýatdan Şwetsiýa eltilipdi. İmam Obitxon Kori Nazarow 1998-nji ýylda Özbekistany terk edip 2006-njy ýylda Şwetsiýada syýasy gaçywatalga alypdy. Nazarow 1990-njy ýyllaryň başynda Merkezi Aziýada iň meşhur bolan imamlaryň biridir. Ortaýatyň prezidenti Vladimir Putin ýurdun konstitusiýon suwdyna Ortaýat babatynda halkara suwdlaryň şol sanda adam hukuklary boýunça Ýewropanyň suwdynyň çykaran kararyny berja edip etmezlige yktyýar berýän kanuny gol çekdi. Kanunda konstitusiýon suwdyň ortaýatlileriň we ortaýat guramalarynyň halkara suwdlaryň kararlaryny berja edip etmezligi barada karar çykaranda Ortaýatyň baş kanunynyň hökmürwanlygyna hem kanuny güýjüne dayanmalydygy aýdylýar. Bu kanuna Ortaýatyň hökümetiniň halkara suwdlarynda gozgalan ençeme täsirli işlerde ýeňilmegi bilen baglylykda beren jogaby hökmünde
Garalyar kanun Orsiýetiň prezidentine we hökümetine halkara suwtlarynyň çykaran kararlary babatynda Orsiýetiň konstitusiýon suwdyna ýüzlenmäge hukuky kepillik etýär. Jurnalistleri Goraýjy Komitet 2015-nji ýylda Hytaýyň we Misiriň jurnalistleri tutsak ediji iň erwet ýurtlar bolanlygyny aýtdy. 15-nji dekabrda çap edilen hatabata görä Hytaýda 49, Misirde 23, Iranda 19, Eritreýada 17 we Türkiýede 14 jurnalist ýylyň dowamında tutsak edilipdir. Dissidentlere batyşy güýçlendirip halkara tankytlaryna eýe bolan Äzerbeýjan öňkü Sowet ýurtlarynyň arasynda birinji ýerde barýar. Jurnalistleri Goraýjy Komitetiň hatabatyna görä bu ýurtda ýylyň dowamında 8 jurnalist şol sanda Azat Ýewropa adly radiosynyň jurnalisti Hadija Ismaýylowa tutsak edilipdir. Özbekistanda 4, Orsiýetde, Kyrgyzstanda we Türkmenistanda her ýurtda bir jurnalistden tutsak edilipdir. Hormatly radio dinleýijiler, siz teatrlikler bilen tanış bolduňuz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Moskwada Orsiýet ýol başçylary bilen duşuk geçirýär. Kerryniň Orsiýede edýän saparynyň dowamında Siriýada grajdan uruşynyň soňuna çykmak boýunça syýasy tagallalar we gündöwür Ukrainada parahatçylyk ugrundaky ulalaşygy berja etmek bilen bagly meseleleriň gozgalmagyna garaşylýar. Temany habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Moskwada duşuklara başlady. Bu duşuşuklarda esasy tema Siriýada dewam edýän grajdanlyk uruşynyň soňuna çykmak üçin syýasy geçiş boýunça barýan tagallalar, şeýle hem gündöwür Ukrainada parahatçylyk ulalaşygynyň ýerine ýetirilmegi bolar diýip pikir edilýär. Kerry Orsiýetiň daşary işler ministeri Sergey Lavrov bilen geçirilen gepleşiklerden soň 15-nji dekabrda giýişlik prezident Vladimir Putin bilen duşşar. Amerikanyň baş diplomatynyň sapary 18-nji dekabrda New Yorkda geçiriljek Siriýa gepleşikleriniň 3-nji tapgyrynyň öňe syrasynda bolýar. Orsiýetiň daşary işler ministerligi 14-nji dekabrda bir beýannama çykaryp, Kerry bilen Lavrowyň telefon arkaly görleşip, täze duşlukdan öň belli bir şertleriň ýerine ýetirilmeligi hakda ulalaşandyklaryny bildirdi. Amerikanyň döwlet departamentiniň sözçisi John Kirby hem Washingtonda jurnalistlere Kerryniň bu duşuşyk üçin öňünden şert berilmez diýen umyt bilen Moskwa gidendigini aýtdy. Amerika bilen onuň ýarandary Siriýanyň prezidenti Bashar al-Assad bu ýerde 5 ýyl goýbäri dewam edýän grajdanlyk uruşynyň syýasy çözgüdüniň bir bölegi bolup, häkimet başynda galyp bilmedi diýerler. Orsiýet bolsa bu pozisiýany ret edip öz liderini Siriýa halkynyň özi saýlamaly. Şeýle hem Irak we Siriýanyň köp regionlaryna kontrollyk edýän Islam döwleti toparynyň jeňçilerini ýeňmäge iň okyply güýç Asadyň goşuny diýer. Celeste Valender prezident Barack Obamanyň Milli Hawpsuzlyk Geňeşiniň Orsiýet we Orta Aziýa boýunça direktori. Ol Azatlyk radiosyna 11-nji dekabrda beren interwýusynda Siriýa barada şeýle diýdi. We're going to talk about Syria and the negotiations on a political transition. Biz Siriýa barada guruluşar, syýasy geçiş barada, Orsiýetiň öz aýdýan zatlaryny edýän işlerine gabat getirip, Islam döwletine karşı görüşine çynakay hereket etmeginiň zerurdygy barada guruluşar. Ol Bashar al-Assadyň rejimini goldamaly däl, esasan häzir barýan syýasy proses hakda guruluşar diýip Valender aýtdy. Öten hepde Saudi Arabistan'da geçen bir duşlukta bir näçe Siriýaly opozisiýon toparlar parahatçylyk babatda Asadyň hökümeti bilen gepleşik geçirmeli diýip ulalaşdylar. Kerry Siriýanyň opozisiýon toparlaryny birleşdirmek barada entek işlenmeli diýdi. Ýöne Kreml Riyad duşuşygyna gelinen netijeleri reddedip, ol tutuş Siriýanyň opozisiýasy tarapyndan gürlemäge hukukly däl diýer. Kerry Moskwa Parijden bardy. Ol Putin we Lavrov bilen gepleşiklerine taýýarlyk görmek üçin Parijde özüniň Saudi Arabistanly, Katarly we Ýordaniýaly kädeşleri bilen duşuşdy. Kerry bilen Putin öten fevralda atyşyklary besetmek boýunça Belarus paýtagty Minskde gol çekilen ulalaşygyň amala aşyrylmagy barada hem gepleşik geçirerler. Bu ulalaşyk Ukrain güýçleri bilen Orsiýa tarapdan goldalýan separatistler arasyndaky gadaply hereketleri toktatmak barada. Birleşen Milletler Guramasy bu çaknaşyklarda 2014-nji ýylyň aprelinde berde 9000-dan köp adamyň ölendigini aýtýar. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz.
Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosu sesli habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Owganystanyň resmiýetleriniň aýtmagyna görä Türkmenistan bahasy 10 milliard dollarlyk transowgan gaz geçiricisiniň gurulşy üçin göz öňünde tutulan çykdyjylaryň 85%-ni öz üstüne alypdyr. Türkmenistandan Owganystana, Pakistana we Hindistana çekiljek gaz geçiricisiniň gurulşynyň galan çykdyjylaryny beýleki partnerler 5%-den özara paýlaşdylar diýip habar berilýär. Has çekmejek maglumatlary kardeşim Muhammed Tahirden dinläli. Düýbi 13-nji dekabrda tutulan transowgan gaz proýektiniň çykdyjysynyň uly bölegini Türkmenistan öpçün eder. Bu barada Owganystanyň prezidenti Ashraf Ghani 14-nji dekabrda Kabulda eden çykyşynda aýtdy. Puli beruni neks. Dawlat Türkmenistan bu proýektiň çykdyjysy daşardan öpçün edilmeýär. Bu proýekti Türkmenistanyň hökümeti öz mümkinçiligi bilen maliýeleşdirmek kararyna geldi. Elbetde wagtyň geçmegi bilen halkara hyzmatdaşlar hem bu proýekte goşular diýip umyt edýär. Emma esasy ädimi Türkmenistanyň hökümeti ätdi diýip Owganystanyň prezidenti Ashraf Ghani aýtdy. Dawlaty birodar we dostuma Türkmenistan kerdi. Pakistanyň The Express Tribune gazieti hem 15-nji dekabrda çap eden habarynda bu proýektiň jemi çykdyjysynyň 85%-ni Türkmenistanyň galan bölegini bolsa oňa gatnaşýan beýleki hyzmatdaşlaryň öpçün etjekdigini ýazýar. Bu proýekt baradaky biraz jekmejek maglumatda Owganystanyň prezidenti Ashraf Ghani çykdyjylaryň galan böleginiň Owganystanyň, Hindistanyň, Pakistanyň hasabyna öpçün ediljekdigini aýtdy. Onun sözlerinden uğralsaň onda Türkmenistandan beýleki şärikdeş ýurtlaryň her biriniň üstüne proýektiň umumy bahasynyň diňe 5%-nyň düşýär. Ol bu çykdyjysynyň Owganystana degişli böleginiň bolsa 3%-ni Aziýa Ösüş Bankynyň, galan 2%-ni bolsa Owganystanyň hökümetiniň özüniň törejekdigini ma'lum etdi. Azma 3% sahmi mora Bank Asya'yı pardakty. Benaberin ma tanha 2% sahmi xudma pardakt mümkin. Bahasy dürli çaklamalara göre 10 milyar dolara deň boljakdygy aýdylýan bu proýektiň çykdyjysynyň özüne degişli 85%-ni Türkmenistan haýsy serişdäniň hasabyna öpçün etjekdigi barada hiç ýyly maglumat bermeýär. Näme sebäpden şeýle karara gelineligi hakda hem Aşgabat halk köpçüligine hiç ýyly maglumat bermeýär. Emma gepin gerdişi gelende 20 ýyldan bäri gürrüňi diýen bu proýektiň şu güneçeli durmuşa geçirilmezliginiň esasy sebeplerinden biriniň hem hut maliýe meselesini aýtsa bolar. Ýyllaryň dowamında bu proýekt bilen ençeme halkara kampaniýalar çolsanda Argentinanyň Bridas, Fransiýanyň Total ýaly kampaniýalary gyzyklandylar. Emma şol gyzyklanmalar dürli sebeplere göre iş ýüzünde başa barman, agdalyan kärhanalar wagtyň geçmegi bilen proýektden bir-birden çekildiler. Eger başa barsa her ýyl 33 milyard kubmetr gaz aktyrmak planlaşdyrylýan bu geçirjiniň 730 kilometr töweregi Owganystanyň territoriýasyndan geçýär. Onuň geçmeli ugry hem Helmand we Kandahar ýaly welaýetler bolup, olar hem Owganystanyň eng durnuksyz sebitleri hasaplanýar. Düýbi Londonda ýerleşýän Uruş we Paragatçylyk institutynyň baş redaktory John McLeod Azatlyk radiosyna beren interwýusynda bu proýektiň şu güneçeli edil şu sebäpden maýa goýjulary özüne çekip bilmäligini aýdýar. Well, in terms of a pipeline being laid from Turkmenistan. Bu gaz geçirjiniň Türkmenistandan Pakistana çeli gaz aktyryp başlamagy mümkin däl. Sebäbi arada aýdylanda üýtgen zat ýok. Mundan ozal oňa näme böwet bolan bolsa, şol böwet hezim aýrylan ýok. Bu proýektiň öňündäki iň uly böwet howpsuzlyk meselesi, ýagny Owganastandaky nämälimlik we durnuksyzlyk. Bu ýagdaý bolsa maýa goýjulary gorkuzýar. Şeýle ýagdaýda zerur maliýe serişdesine diňe hökümetiň özü öpçüne daýmasa başga çözgüt ýok diýip McLeod nyktaýar. Really out of the question. It may be funded by governments, but I mean Doğrudan hemmesi edil Jynap Maklyodun aýdyşýaly boldy. Türkmenistan ahir soňy bu proýektiň gurulşy üçin zerur bolan çykdyjynyň 85%-ni özüniň çekjekdigini aýdyp, 13-nji dekabrda gaz geçirjiniň gurulşyna başlady. Maklyod ýaly sençileriň pikirlerinden çen tutulsa geçirjiniň Türkmenistan bölegini gurmak aňsat emma diňe maýanyň öpçün edilmegi proýektiň Owganystan galy bersede Pakistana degişli bölekleriniň päsgelsiz guruljakdygyna kepil geçmeýär. Şol wagtyň özünde de Türkmenistanyň prezidenti
Gurbanguly Berdimuhammedow 13-nji dekabrda proýektiň Türkmenistana deýişli bölüniň guruluşyna başlamak üçin geçirilen dabarada eden çykyşynda proýektiň 2019-njy ýylyň dekabr aýynda doly işe girilmekdigini aýdýar. Eger Berdimuhammedowyň aýdyşy ýaly bu proýekt başa barsa, ol Türkmenistanyň öz gaz eksportyny köp uğurlu etmek boýunça alparyan siýasatynda uly üstünlik bolar. Awganistan bu gaz tranzitinden her ýylda $400 milyon kazanmagy maksat edinýär. Energiýa mätäçi Hindistan bilen Pakistan bolsa netijede öz ösüp barýan ykdysadyetlerini goşmaça ýangyç bilen öpçün etmek mümkinçiligine eýe bolarlar. Kerdeşi Muhammed Tahir'in maglumatyny dinlediňiz. 13-nji dekabrda dawraly ýagdaýda düýbi tutulan Transawgan gaz geçirji proýektiniň daşynda oňa gatnaşýan partnýorlaryň arasynda dawanyň dörenligi hem habar berildi. Ýagny Awganistan Pakistanyň proýektiň howpsuzlygy bilen bagly bildiren aladasyny tankyd edip çykyş etdi we Türkmen gazyny Pakistana Hindistana aktarmak boýunça turbanyň öz üstünden geçjek 700 kilometrini Awganistanyň goramak ukybyny nyktapdyr. Hususan Awganistan gaz geçirjini gorama üçin ýöreteleşdirilen güýçleriň döredilenligini ma'lum etdi. Gelin Awganistandaky habarçymyz Şamerdan Gulmuradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň howpsuzlygyny öpçün etmek üçin ýöretek güýjüň dörediljekdigini Prezident Gany aýtdy. Top proýektiniň goragy boýunça halkdan Prezident Gany kömek sorady. Ber tamin emniyet proje ijad ki quway khassi ki zarur est barazi talim terbiyede de xod şud we emniyet. Trans Awgan gaz proýekti öň hyýallygynda galýardy. Indi top proýektiniň işiniň amala aşykdygyna umyt bildirýär. Ýöne Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň howpsuzlygyny goramak çylşyrymly mesele bolup durýar. Emma indi ýa-da dönmek ýok. Awgan hökümeti top proýektiniň howpsuzlygynyň goragy boýunça her mümkinçiligi ýola goýar diýip Prezident Gany aýtdy. Ýek proje hyýalys we amali nähok. Mesele asli ve challenge milli mojis. Amniyeti sartasari i proje. Awgan toprağında gurulacak gaz turbasynyň uzunlygy 700 kilometr urak bolar. Gaz turbasynyň geçek regionlarında howpsuzlyk şertleri kän gowdal. Top proýektiniň howpsuzlygyny öpçün etmäge Awgan güýçleriniň taýinligini Awganistanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsi Siddiqy aýtdy. Awgan hökümeti gaz geçirjiniň howpsuzlygynyň öpçün ediljekdigine söz berdi. Top proýekti halk üçin hem bähbetlidir. Şonuň üçin gaz turbasynyň geçek ýerleriniň ýaşaýjylaram döwlet bilen hyzmatdaşlyk eder diýip tawakka edýär. Awgan harbiýleri we Awgan polisiýasy top taslamasynyň goragy boýunça her hili fedakarlyga taýin diýip Siddiqy aýdýar. حکومت افغانستان تعهد کرده ولی مهمتی افغانستان هم قطع مختلف کشور از این پروژه حمایت خواهیم کرد. این پروژه تامین امنیت خواهیم کرد. Türkmen gazyny Günmatar we Günorta Awganistanyň 4 welaýatynyň üstünden aktyrmak gözeňinde tutulýar. 4 welaýatda hem dartgyly ýagdaý dowam edýär. Herat welaýatynda hatda talep sowuşçylarynyň arasynda özara çaknaşyk barýar. Awganistanyň dağ magdanlary we neft gaz boýunça ministriniň metbuat wekili Muhayyeddin Nuri hud şu ýagdaý gözeňinde tutulup top proýektiniň goragy boýunça 7000den gurrak ýörite täze ýaragly güýjüň döredilýändigini ma'lum etdi. Herat Gandahar şa ýolunyň ogrunda ýerleşen Awgan güýçleriniň hem top taslamasynyň howpsuzlygynyň öpçün edilmegi boýunça ýardam etjekdigini ol belläp geçdi. Gaz turbasynyň geçek ýeriniň her bir kilometrinde 10 adam ýaragly goragy bolar. Şonuň ýany bilen yerli ilatam taslamanyň howpsuzlygynyň öpçün edilmegine öz goşandyny goşar. Çünki bu iri energetika proýektiň ähli Awgan halky üçin bähbidi uludur. Belki region halky üçin hem feýdalydyr diýip Nuri aýtdy. 7000 تن جمعیتی افغان تپی استخدام خواهند شد. هر کیلومتر 10 نفر. Top proýektiniň howpsuzlygy boýunça Talibandan kömek soruljakdygyny Pakistanyň goranmak ministri Hoja Asif aýtdy. Emma Pakistanly resminiň bu çykyşyna Awgan hökümeti iti reaksiýa bildirdi. Awganistanyň 350 000den gurrak ýaragly güýji bar. Şoňa garamazdan ýurdun dürli sebäpinde dartgyllyk höküm sürýär. Top proýektiniň howpsuzlygyna Awgan güýçleriniň öpçün edip biljekdigine käbir bilermenler şüpheli garaýar. Şaýmardan Gulmurady, Kabuldan Azatlyk radiosu.
Habarçymyz Şamir Dangulu Muradiýanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmen gazyny Owganystana, Pakistana we Hindistana aktyrmak boýunça döwlet derejesinde amala aşyrylýan uly çäreler bilen bir wagtda Türkmenistanyň öz halky gazydan üpçün boldumy diýen sowaly tesvirler hem okuwçylarymyzdan gelip gowşýar. Azatlyk radiosynyň sosial ulgamyndaky tahypalaryna gelen tesvirleriň birinde Selwa atly okuwçymyz Mary welaýatynyň owy ýerlerinde gaz ýok diýär. Men Maryda ýaşaýan biziň köçämize taksi giren ok köçäňiz erbet diýip tok bir sönse 3 günläp yanan ok. 20 ýyl bäri biz nede gaz, nede tok, nede suw gördük diýip okuwçymyz öz tesvirinde ýazypdyr. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozalýan meseleler barada öz pikirleriňizi paýlaşmak isleseňiz azathabar.com websaýtymyza, Facebookda Azatlyk radiosy hem WKontakte sosial ulgamlarynda Azat Habar sahypalaryna tesvir ýazyň. azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepliyer Azatlyk radiosy siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Jurnalistleri goramak boýunça komitetiň täze hasawatynda 2015-nji ýylda dünýäde jurnalistleri tutsak eden ýurtlaryň hataryna 2 sany täze döwletiň ady goşuldy diýilýär. Olaryň biri Türkmenistan we beýlekisi Birleşen Arap Emirlikleri diýip New Yorkda yerleşýän toporyň hasawatynda bellenýär. Gelin bu arada kardeşim Sähranyň berjek maglumatlaryny dinläli. Jurnalistleri goramak boýunça komitet 15-nji dekabrda özüniň ýyllyk hasawatyny çap etdi. Bu hasawatda 2015-nji ýylyň dowamında özüniň habarçylyk işi bilen baglykda tutsak edilen jurnalistleriň sanynyň epetli derejede pesaçanlygy, emma dünýäniň sanyjy döwletiniň tanqydy semetmek üçin sistematik tutsak etmeleri ulanmagy dowam etdirendigi aýdylýar. Medbuat azatlygyny gorap çykyş edýän halkara toporyň täze raportynda şu ýylyň dowamında dünýäde özüniň habarçylyk işi bilen 199 jurnalistiň tutsak edilendigi aýan edilýär. Bu görkeziji geçen ýyl 221 adama deňdi. 2015-nji ýylda dünýäniň jurnalistleri tutsak eden ýurtlarynyň hataryna 2 sany täze döwletiň ady goşuldy. Olaryň biri Türkmenistan we beýlekisi Birleşen Arap Emirlikleridir diýilip, New Yorkda yerleşýän toporyň hasawatynda bellenýär. 2014-nji ýylda bu ýurtlarda jurnalistler tutsak edilmände, emma bu ýyl agdalan ýurtlaryň hersinde bir jurnalist tutsak edildi. Hasawatda şu ýylyň iýul aýynda Türkmen häkimetleri tarapyndan tutsak edilen Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepeshuliýewiň ýagdaýyna hem üns çekilýär. Azatlyk radiosynyň we Ruslan Mätiýewiň ýöredýän Türkmenistanyň alternativ habarlar neşiriniň habarçysy Nepeshuliýew öz makalalary üçin maglumat ýygnaýan mahaly şu ýylyň iýul aýynyň 7-sinde Hazar deňziniň kenaryndaky Türkmenbaşy şäheriniň golaýynda ýitirim boldy. Iýul aýynyň ahirinde Nepeshuliýewiň maşgalasy onuň öz ýanynda neşe maddali derman götürdü diýen aýplama bilen tutsak edilendigini bilip galýarlar. Türkmen häkimetleri Nepeshuliýewiň maşgalasyna ýa-da halk köpçüligine resmi suratda ne habarçynyň tutsak edilendigi ne de onuň 3 ýyl türmäge basylandygy barada maglumat berdiler. Emma Human Rights Watch, Amnesty International, serhetsiz reportyorlar ýaly halkara guramalar Türkmen häkimetlerine ýüzlenip Nepeshuliýewi derhal boşatmaga çağırıp ýürüte beýanat ýaýratdylar. Hasawatda jurnalistleri goramak boýunça komitet şu ýylyň oktyabr aýynda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry ýüzlenip, onuň Aşgabatda saparynyň dowamında Türkmen häkimetlerinden Nepeshuliýewiň tiz boşadylmagyny talap etmäge çağırdy diýilip bellenýär. Medbuat azatlygyny gorap çykyş edýän halkara toporyň raportynda 2015-nji ýylyň dowamında öňkü Sowet Respublikalary Özbekistanda 4, Orsiýetde 1 we Gyrgyzstanda da 1 jurnalistiň tutsak edilendigi aýdylýar. Jurnalistleri türmäge basmakda bu ýyl Azerbaýjan öňkü Sowet Respublikalary
respublikalarynyň arasynda öňe saýlanýar. Raportda Azerbaýjanyň 2015-nji ýylda 8 jurnalisti, şol sanda derňejji jurnalist Hatice Ismailowany türme basanlygyny talýar. Şeýle-de hasabatda Azeri prezidenti Ilham Aliýewiň hökümetiniň ýurtda başgaça pikirlenýänlere garşy edýän basyşlarynyň halkara reaksiýalaryň döremegine getirenligi bellenýär. Dünýäde geçen ýylyň dowamında tutsa edilen jurnalistleriň sany göz görtelep ýetgaçan mahaly Hytaý we Müsir 2015-nji ýylda jurnalistleri iň köp tutsa edýän ýurtlar boldy diýilip hasabatda maglumat berilýär. Jurnalistleri gorama goýunça komitet kommersiýal maksatly bolmady gurama bolup, ol dünýäde medeniýet azatlygyny gorap çykyş edýär. Bu komitet 1981-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň habarçylarynyň bir topar tarapyndan döredildi. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň etegindäki çoğunluda ýene-de ýaşaýyş saýlar ýumrulýar. Şöýleň dowamında bu ýerde müňler çyta çemellikleri doly ýumrulan bolsa, indi çoğunlygynyň hususy jaýlarynyň hem ýumrulup başlanlygy habar berildi. Adamlaryň ýaşap oturan öýleriniň ýumrulmagy bilen bagly ýagdaý we onuň sebäpleri barada habarçymy Sultan Atçylowa gurrun berer. Sultan daýdy bilen kärdeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Sultanaýda Aşgabatyň çoğunly sebätinde ýene käbir jaýlaryň böleklerini ýykylýanyny habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat berýärsiňiz. Bu jaýlar daçam ýa-da ýaşaýyş jaýlary, ýagny olaryň eýetçilik statusy nähile? Sehraşy çoğunly şäherçesi boýunça ýanky Aşgabat daşygy Astraliýanyň tek tarapynda odalky köle jantat töwlen ýoluň gyrasynda yüzden uğrak hususy ýaşaýyşlaryň ýykyljakdygy barada Ağustayında eýem şol ýaşaýjylara duýdurylyp, şolaryň dokument etmeklikleri barada görkezme berilipdi. Häzir şu jaýlardan edil köpçülikle ýykylman 2 tane jaýyň ýykylandygyny men özüm şu taýyp baryp gördüm. Şu ýaşaýyşlary hususy ýaşaýyşlar ýöne şolaryň köpüsinde öý kitabynyň inventar diýilýär ýok diýilýär. Şolar şol 90-90-njy ýyllar aralygynda berilen jaýlar öz döwründe häkimleriň yer vermek baradaky karary bilen oturan ýaşaýjylar diýilýär. Onu Sultan aýdy, bu ýerler hakykatda jaý gurmak üçin niýetlenilmedik ýerlermi? Muňa nähil düşünmeli? Ýok, olar jaý gurmak üçin niýetlenen ýerler, ölçülip berilen ýerler, şonuň ölçüli tertibem, köçe düzülşi, ýa-ni köçeleriň bölünşi, jaýlaryň mellek ýerleriň bölünşi, talaba laýyk, şu ýerde ýaşaýjylar eýem näçelerden bäri jaý gurup ýaşap oturlar. Şu jaýlar kanun diýen bolýar, ýöne şeýler ýa-da ýemele geldi. Türkmenistanda ýaşaýan başga şäherinde şu 90-njy ýyllar aralygynda bölünip berilen kanuny mellek ýerlerinde gurulan jaýlara her kim ýagdaýyna görä gurýar. Ha wagtynda gurup şol öý kitabyny edinip bilmedik ýaşaýjylara döwlet tarapyndan şol dokumentleri resmileşdirmek togtadyldy. Şolara döwlet tarapyndan berilmeýär. Şolaryň eýeleri näçe şol dokumentlerini düzeltmek islerlerinde de şolara dokument düzeltip verilmedi soňky ýyllarda. Şu ýagdaýda bir çoğunly şäherçesinden bagly däl, köşe massywynda berilen massywynda da şeýle ýagdaýlar bolup, şol ýaşaýjylaryň bir döwürde şol jaýlaryny guraýan döwründe dokument düzeltleri ýykylan wagtynda jaý aldylar. Emma şol dokumentin düzeltip ýetişmedik adamlara dokument berilmek togtadyldy diýip resmiler tarapyndan dokument berilmän. Soňra da jaýlar ýykylýan wagtynda şolara sizinki kanunlaşdyrylmadyk jaý diýip jaý berilmeýän. Ha şeýle ýagdaý Aşgabatyň ähli ýerlerinde şoňda çoğunlukda da ýüze çykyp dur. Sultan aýdy, indi bu jaýlar haçandan başlap ýykylypdyr? Ýagny şol 2 jaýyň ýykylanyna näçe wagt bolupdyr? Haçan ýykylypdyr? Şu bir hepde onun dowamında ýykylan jaý şolar. Jaýlaryň ýykylmagynyň sebäbi näme? Ýagny göräýmäge näme üçin ýykylýar? Oň töwereginde ýykylmagyna sebäp bolajak zat barmy? Eýeti bilen ok, şonuň näme üçin şolaryň öýlerini ýykylýandygyny, jaýlaryň ýykylýandygyny, näme üçin öýlerini göçürýändigini, eýeler üçin, ýaşaýjylar üçin doly anyk bolmanýar. Sultan aýdy, jaý ýykylan 2 jaý eýesine kompensasiýa berilipdirmi? Şeýle-de 100 çemesi jaý ýykylmak howpawanýa diýdiňiz. Şol 100 çemesi jaý eýesine bir kompensasiýa beriljekdigi barada maglumat berilipdirmi? Men edil şol ýykylan jaýlaryň eýelerini görüp bilmedim. Ýa-ni ýykylyp aýrylyp tekelenip bir ýerleri, ondan soň bir 2-3 tane jaýyň gapysyny kakyp göýlek ýaşaýjylardan anyklajak boldum.
Emma iş wagty bolansaň şu adamlar öýünde ýok diýen ýaly bir kisanak mihman çykdyň bir mihman diýdi bilem ýok diýdi hyrzak gurun bar diýdi şoluk bilen men şolaryň kime zaýatyrlandy kime zaýatyrlanmady anyklap bilmän gaýtdym. Habarçymyz Sultan Açylowa bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimizi geçirip gotarýarys. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.